Lebap vilayetinde raýatlaryň Türkiýe wizalaryny almagy gün saýyn kynlaşýar. Goşmaça çykdyjylary aýdan aýa artýar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 26 ýanwarda sebitden maglumat berdi. Onuň sözlerine görä, muňa Türk wizasyny ýüz tutmak üçin wiza merkeziniň Aşgabatda bolmagy we paýtagty bilen vilayet merkezleriniň arasynda uçur biletleriniň tapdyrmazlygy sebäp bolýar. Adamlar Aşgabatdaky wiza merkezine barıp nowut ýazyljak bolsalar, köplenç bir näçe ay soňra nowut berilýär. Şunuň üçin olar Türkmenabadda, Aşgabatdaky Türk wiza merkezinde nowut ýazylmagy, randewu almagy kömek edýän araçylaryň hyzmatyndan peýdalanmaly bolýarlar. Olar munyň üçin 600 manat pul bermeli bolýarlar. Dip ýagdaýlardan habarly Türkmenabadly ýaşaýjy anonim şertde gurrun berdi. Onun sözlerine göre bu araçlar raýatyň Aşgabatyň Gylyç Kuliýew köçesiniň ugrundaky Nowruz haly binasynda ýerleşýän wiza merkezine haýsy günde we sagatda wiza ýüz tutmaga barmalydygyny aýdýarlar. Bellesek Türkiýe wiza açdyrmak isleýän Türkmenistanlaryň ýüz tutmalary Aşgabatdaky Türkiýanyň Daşary işler ministrligi tarapyndan ygtyýarlandyrylan Gateway International Türk Wiza merkezinde kabul edilýär. Bu merkez Nowruz haly binasynda yerleşýär. Adamlar nowatyna ýetişjek bolup uçura bilet gözleýärler. Ýöne uçur biletini online satyn alyp bolmaýar. Sebäbi bilet tapdyrmaýar. Biletler satyp çykarylan badyna desine gutarýar. Ýöne olary araçlaryň şol sany uçur biletlerini satýan kassa işgärleriniň üstü bilen döwlet bahasyndan has gumada satyn alyp bolýar. Raýat uçur peteginiň takminan 150 manat bolan döwlet bahasynyň üstüne goşmaça para berip jemi 600 manada bilet satyn almagy mejbur bolýar. Dip Türkmenabadly başga bir ýaşaýjy gurrun berdi. Türkmenistanda soňky aýlarda uçur biletleriniň tapdyrmaýandygy, aeroportdaky bilet kassalarynyň işgärleriniň uçur biletleriniň söwdasynda araçylardan peýdalanýandygy, para alýandygy barada ýurdun dürli sebitlerinde habarçylarymyz ençeme gezek maglumat berdiler. Lewaplylar bu çykdyjylardan başga-da 1 ýyllyk Türk wizasy üçin $260 möçöründäki resmi tölegi tölemeli bolýarlar. Şeýlede olar ýaşaýan sebitine gaýdyp gelmek üçin de ýene adyndan 600 manat çykdyjy etmeli bolýarlar. Seýlelikde bir adamyň Türk wizasyny açdyrmagy azyndan 2000 manada we $260 barabar bolýar. Türkiýe döwletine gitmek üçin ilki Aşgabatda, soňra da Istanbuly uçmak üçin hem bilet satyn almaly. Bularyň bahasy da müňlerçe manada barabar bolýar. Dip Türkmenabadly ýaşaýjy aýtdy. Habarçymyz çykdyjylaryň artýandygyna garamazdan ýurtdan gitmek isleýän raýatlaryň sanynyň azalmaýandygyny aýdýar. Ol bu pul serişdesini töläp bilmedikleriň götürümne pul karz alyp ýurtdan gitmäge çalyşýandygyny belliýär. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Türkiýanyň Daşary işler ministrliginiň Aşgabatdaky wiza merkezinden Türkmen Hawa ýollary agentliginden tesir alyp bilmedi. Türkiýe 2022-nji ýylyň sentýabrynda Türkmenistan tarapynyň haýyşy boýunça türkmen raýatlary üçin syýahat ýeňilligini ýatyrdy. 2007-2022 ýyllar aralygynda Türkmenistanyň raýatlary Türkiýe wizasyz syýahat edip bilýärdiler. Bu düzüňiň ýatyrylmagy bilen Türkiýe syýahat etmek isleýän türkmenistanlardan wiza talap edilip başlandy. Soňky 1,5 ýylyň dowamında habarçylarymyz Türk wizalaryny ýüz tutýan türkmenistanlardan talap edilýän resmi namalaryň sanynyň artýandygy, olaryň arasynda Türkiýe gitmek isleýän adamdan ýyzyna gaýdyp geljegini kepil geçmek, kepil geçýän adamyň bankda karzynyň ýokdugy ýaly ynanç hatlaryň bardygy barada maglumat berip gelýärler. Şu aýyň ortalarynda habarçymyz ýylyň başyndan bäri Aşgabatda Türkiýe wizalaryny ýüz tutýan ýaş gyzlaryň we ýaş çagaly eneleriň wizalarynyň has köp reddedilip başlanandygyny habar berdi. Habarçylarymyz bu talaplara we kynçylyklara garamazdan ýurtda dowam edýän ýeti ykdysady kynçylyklaryň we giň ýaýran işsizligiň arasynda Türkiýe işlemäge gitmek isleýänleriň sanynyň köp bolmagynda galýandygyny hem aýdýarlar. Türk Migrasiýa Idarasynyň 18-nji ýanwarda täzelän soňky maglumatlaryna görä, häzirki wagtda Türkiýede 207.248 Türkmenistanly kanuny esasda ýaşaýar. Türkmenistan Türkiýede kanuny esasda ýaşaýan daşary ýurtlaryň sany boýunça
boyunça birinci orunda durýar. Bu sanawda ikinci orny Russiya Federasiýasy eýleýär. Türkmen häkimetleri ilatyň daşary ýurtlara gitmek bilen bagly ýüzbeýiz bolýan problemalary, ýurtdan gidýän raýatlaryň sany baradaky statistikany mälim etmeýärler. Bu ýagdaýlar barada ýurdun media serişdeleri hem mesele gozamaýar.